Türkmen hemrasy özbek telekanallarını alıp görkezmegi besetdi. Türkmenistanyň Türkmen elem 52 milli emel aragatdaşyk hemrasy 10 fevraldan bäri özbek telekanallarını efire goýbermeýär. Bu barada Türkmen Nokot News neşri habar berýär. Efirden alınan kanalların arasynda Özbekistan 24, Yoşlar, Taşkent, Bolajon, Sport we beýleki kanallar var. Häzirki wagtda özbek kanallary görkezilmeýär. Geçen ay Özbekistanyň 12 sany kanaly görkezilýärdi diýip özbek kanallarının efirinin kesilenligini Azatlyk radiosynyň habarçysy hem tasdiklady. Türkmen hemrasy fevralyň başlaryna çenli Özbekistanyň döwlet hiýetçiligindäki 12 telewizyon, 4 radio kanalyny alyp görkezýärdi. Efirin kesilmeginiň sebäpleri mälim näl. Ýöne Türkmen Nokot News neşriniň Mary welaýatynyň bir okuyjusy bu ýagdaýy 21-nji ýanwarda Sevimli TV özbek telekanalynyň ýerasy 6-lyk Amerikan filmini görkezmegi bilen ilteşdirýär. Filmin gahrmanlary Türkistan adly toslama ýurduň diktatory Rowaç Alimowy tagtdan agdarýar. Filmin epizodlary Türkmenistany ýatladýar. Senariýa görä toslama Türkistan Özbekistanyň günwataryna ýerleşýär. Paýtagat Taýrusyň köçelerindäki awtoulaglaryň döwlet belgileri türkmen belgilerine çalym edýär. Käbir sahnalarda türkmençe sözleri eşitmek bolýar. Hatda filmne Türkmenistanyň döwlet nişanlaryna juda meňzeş toslanan simwollary görmek bolýar. Kinofilmiň türkmen durmuşyna çalymdaşlygy sebäpli ol Türkmenistanyna gadagan edildi. Azatlyk filmiň çykmagynyň ýygyany ýurduň regionlaryna girişlen Amerika garşy propagandalar barada habar berdi. Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky elçixanasy bu çäreleri bildiren reaksiýasyny ýerasy altylygyň bir çeper eseri bolup onuň hususy bir güýmenji kampaniýasy tarapyndan döredilendigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň hem-de Abaşanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň Türkmenistan bilen güýçli we netijeli gatnaşyklara ıgrarlyk alýanyny diplomatlar aýtdy. Türkmenistanyň ilkinji Türkmen elem 52 emeli hemrasy 2015-nji ýylyň 27-nji aprelinde Abaşanyň Florida ştatyndan elem giňişligine uçuruldy. Onu Türkmenistanyň buýurmasy boýunça Thales Alenia Space Fransuz kompaniýasy Falcon 9 raketa götürüjüsi arkaly elemi goýberdi. Häzirki wagtda emeli hemra Türkmenistanyň, Owganystanyň, Iranyň teleradio kanallaryny, galy bersede TRT, World, France 24 ýaly halkary habar kanallaryny alyp görkezýär. Türkmen hemrasy daşary ýurt kanallaryny alyp görkezmekde Wide Network Solutions Britan kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edýär. Türkmen elem 52 özbek kanallaryny 2019-njy ýylyň noýabryndan başlap görkezip başlapdy.